Maşgalan bozulmagyna, är aýalyň aýrylşmagyna esasy kimiň näker? Gelin bu barada pikir alşalyň. Maşgalan bozulmagynyň esas sebäpkäri aýallysalar, siz näme diýerdiňiz? Näme üçin bar onan aýalyňyzy ýükleýäňiz? Erkegiň näme günäsi ýokmy diýmeňiz mümkin. Şeýle dämi? Ýöne gelin şeý diýmekäňiz, bu meselede näme üçin ilki bilen aýalyň günäkärdigine düşüneliň. Buň sebäbi aýal öýüň ýüregi, ojaň ody, şol odyň goragy hasaplanýar. Öýdäki rahatlygy, sağlaşygy döredýän aýal. Şeýle gerek. Erkek kişi maşgalada dinanyň döredýän ýagdaýyna görä ýaşaýar. Aýrylşmak meselesini iki tarap hem günäkär diýip biler. Sebäbi erkek kişi öz tarapyndan, aýalam öz tarapyndan bu meseleň ýüze çykmazlygy üçin çykaýanda da maşgalany saklamak üçin elinden geleni etmeli, bu dogry. Maşgalada çağı bolsa hasam şeýle dämi? Ýöne maşgalada aýal bilen erkegiň orny bir ýamdan belli. Erkek üpçün edýär, gurýa, gollaýar. Aýal bolsa gollaw berýär, ruhlandyrýar, öýde ýylylyk we rahatlyk döredýär. Gelin boyun alaryň. Erkek öýden ýylylyk tapmasa, ony daşardan gözleýär. Haçanna erkek kişi öýüne rahatlyk tapsa, aýal tarapyndan gollansa, syýlansa, ol hemişe öýüne dolanmagy howlugýar. Emma günele baýdamyzda öý aýal tarapyndan uruş meýdanyna öwürlen bolsa, onda ýagdaý kynlaşýar. Şeýlemi? Erkek kişi aýalynyň iki zat isleýär. Öýde rahatlyk hemde syýla hormat. Erkeklerden nägile bolmazdan odal. Biz özümizden soramaly. Meniň ýanymda bolmak üçin näme etdim? Unutmaň, äre diýenem aýal, gara ýere diýenem. Goý, aýala akly bersin, aýal äre pikir bersin.